Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky 10 ýylyň dowamynda 1.879.000-den gowrak adam Türkmenistany terk edipdir. Döwlet Statistika Komitetiniň köp wagtlap ýygynan ýapyk informasiýasyna görä 2008-nji we 2018-nji ýyllaryň aralygynda ýurdun daşyna 1.879.413 adam hemmişelik ýaşamagy ýa-da işlemäge gidipdir. Bu kategoriýanyň tas ählisi ýygyna gaýtmaýar diýip çeşmelerimiziň biri ma'lum etdi we bu sanyň ýurdun daşyna gidip gelýän türkmenistanlylary öz içine almaýanlygyny belledi. Şu çakaçynly köpçülüge ma'lum bolmadyk bu sanlary Türkmenistanyň dürli döwlet edaralaryndäki 3 çeşme azatlyga tasdiklady. Netijeler gizlinlikde saklanýar. Ilat ýazywynyň çap edilmeýänliginiň sebäpleri hem hut şonuň üçin ilat ýazywyny taýýarladylar we netijeleri berdiler. Emma netijeler prezidentiň göwünden turmady we ol başga kriteriýalar boýunça jikmejik derňew geçirmegi we öý dolandyrış edaralary, çağlar, baglary, mektepler we beýlekler boýunça hasap çykarmagy tapşyrdy. Netijede soňky 10 ýylyň içinde iratyň sanynyň aktiv azalanlygy tas 2 million adamyň gidenligi anyklandy diýip azatlygyň çeşme taýdar. Azatlygyň ýene bir çeşmesiniň sözlerine görä iratyň sanyny we migrasiýanyň möçberine degişli bu sanlar hatda Türkmenistanyň hökümeti üçin de garaşylmadyk bir ýagdaý bolupdyr. Bu sanlar prezidenti görkezilende onuň özünden çykanlygyny görüň berdiler. Onuň ýolbaşçylygy üçin mundan başga biýabraýçylyk ýok bolsa gerek diýip gizlinlik şertlerinde söhbetdeş bolan ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Şeýle azatlygyň çeşmeleri ýylatyň immigrasiýasyny öwrenmek boýunça işe gatnaşan Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetiniň öňki ýolbaşçylarynyň ikisiniň Ludmila Anneniyadowanyň we Ayna Oraýewanyň häzirki wagtda häkimetleriň aýratyn gözekçiliginiň astynda saklanýanlygyny we olaryň daşky dünýä bilen kontaktlarynyň çäklendirilýänligini aýdarlar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun daşyna çykýan raýatlarynyň sanyny resmi derejede çap etmeýär. Ýurd ýylatynyň umumy sanyna degişli resmi statistikany hem bermeýär. Ýatlasak Türkmenistanda ilat ýazywy soňky edek 2010-njy ýylyň 15-nji we 26-njy dekabr aralygynda geçirilipdi. Emma onuň netijeleri köpçülüge ma'lum edilmedi. Şondan 5 ýyl geçen soň 2017-nji ýylda Türkmen hökümeti täze ilat ýazywyny geçirjekdigini we onuň 2022-nji ýylda göz öňünde tutulýanlygyny eglan edipdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň ilat sanyna degişli açyk çeşmelerde duş gelýän sanlarda 5,5 milliona ýakyn san görkezilýär. Emma azatlygyň çeşmeleri ilat sanynyň 3,13 million adamdan geçmeýänligini aýdarlar. Türkmenistanly raýatlaryň iň köp barýan ýurtlarynyň çap edýän resmi sanlaryna görä olaryň şol ýerdäki sany köpelip barýar. Türkiýanyň hökümetiniň ýakynda çap eden maglumatlaryna görä 2009-njy ýylyň diňe bir mart aýynyň dowamynda Türkiýe 23.000 Türkmenistanly barypdyr. Gepleýär Azatlyk radiosu. Aşgabatda hususy söwda nokatlarynyň, dellikhanalaryň, gözellik salonlarynyň we fitness merkezleriniň aglabasy köpçülikliň ýapylyp, olaryň gapylaryna möhür basyldy. Häkimligiň işgärleri dukanlaryň we söwda hyzmat nokatlarynyň gapylaryny möhürläp başlady. Grajdanskaya köçesiniň urunaky hususy dukanlaryň tasy ählisi ýapyldy. Umuman ilkinji nowatda protokol köçelerini we onuň golaýyndaky sewitleri şol sanda Olimpiya şäherçesini arasalaýarlar. Bu ýerdäki dukanlaryň käbirine möhür basylan bolsa, käbirinden kärenneçiler öz goşlaryny çykarýarlar diýip Azatlyk radiosynyň anonim şertde maglumat beren habarçysy 29-njy maýda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä umuman ilat arasynda bir ädim golaýdy diýilip hasaplanýan söwda dukanlaryny aýyrmak barada kärenneçilere dillen görkezme berildi. Mundan beýlek Aşgabatda hususy söwda we hyzmat nokatlary söwda merkezlerinde we döwleti degişli dukanlarda yerleşdirilmeli edildi. Dukanlary, salonlary söwda merkezlerine geçirmek düzgünleri, kriteriýalary nämälim bolup galýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçy öňünden planlaşdyrylyp gurulan we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ýokarsynda degişli mahabat belgisi yerleşdirilen hyzmat nokatlarynyň saklanyp galjakdygy barada gürrüňleriň bardygyny hem belledi. Mysal üçin köp gatly jaýyň ýokarsynda et we balyk ýa-da dermanhana, matalar diýilip reklama ýazysy bolsa, onda şol dukanlar saklanyp galmaly. Eger jaýyň ýokarsynda başga ýazgy, jaýyň aşagynda ýa-da ýerdemininde başga dukan bolsa, onda ol söwda nokady ýapylmaly we soňra üýtgedilmeli. Ýöne bu täze gurulan jaýlaryň yerleşýän etrapçalaryny degişli diýip habarçy şäheriň beýleki etrapçalarynaky dukanlaryň we salonlaryň dollygyny ýapylýandygyny hem belledi. Aýdylmagyna görä bu çäre hususy telekeçileriň uly göwrüminiň ýok bolup gitmegine şeýle-de ençemi adamyň iş orunlaryny ýitirmegine getirýär. Aşgabatda hususy söwda we hyzmat nokatlaryny ýapmak boýunça gysgaly alınıp barlayan bu çäre prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 23-nji maýda
Aşgabatyň merkezine alınıp barlayan işler bilen tanışyp paýtagty ösürmek barada maslahat geçirmeginiň ideýanyna gabat geldi. Gepleýär Azatlyk radiosu 28-nji maýda Aşgabatyň awtobuslarynyň birine bir jübük esen tutuldy. Waka şaýat bolan Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bu barada paýtagtdan habar berýär. Onuň sözlerine görä Aşgabatda hereket edýän awtobuslaryň birine ýolagçylar jübü ogrusyny tutup ulagdan düşürüp goýup goýberdiler. Ýöne geň aldyran ýere adamlar polisiýa çagyrjagam bolmady. Sebäbi olar polisiýa ananmaýarlar we onuň bilen iş çalışmak islemeýärler. Olar polisiýanyň ogrudan öz paýlaryny alyp boşadyp goýberjegini bilýärler diýip, awtobusdaky ýolagçylaryň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna pikir beýan etdi. Beýleki bir ýolagçy adamlaryň şeýle ýagdaýlarda özleriniň çäre görmegi saýlap alýanlygyny gurrun berdi. Habarçy yerli ýaşaýjylaryň sözlerine salgylanyp ýurtda işçiligiň derejesiniň artmagy bilen käbir adamlaryň şeýle jenaýatlara baş goşýanlygyny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä yerli ýaşaýjylaryň ençemesi jenaýat hadisalarynyň epesli artanlygyny tasdiklaýar. Jübüketeni urdular. Ol çykyp köp oturdu diýip habarçy onuň suratyny uratdy. Azatlyk radiosy suraty çap etmekden saklanýar. Synçylar Türkmenistanyň ilatyň döwlet guruluşlaryny, polisiýa guruluklaryny we beýleki howpsuzlyk edaralaryny ynamsyz garaýanlyklaryny aýdýar. Şeýle-de ekspertler raýatlaryň kanun bozmalara ýol berýän watandaşlaryny polisiýa ynamsyzlyk sebäpli özleriniň cezalandyrmaklaryny ýurtda kanunyň hökmürwanlygynyň ýagdaýynyň pesligi bilen düşündirýärler.